Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 9 aprel 2025-nji ýyl. Öz kanalymda efire çykmanymy bir näçe gün bolupdyr. Şu geçen döwrüň içinde dünýäde bolup geçen bir topar wakalar bar. Esasan meni Amerikada Orsiýet Ukraina urşuny şular barada size bir dolrat maglumat ýetirmekçi bolýan. Şoň üçin şu gün köpleşigimiz şol Amerikada nämeler bolup geçýär gelin şondan başlaýan. Şu gün alayk Donald Trump'ın Amerikada hakimiyet başına gelen wagtyny alayk 79 gün şu gün. Şol 79 günün içinde Donald Trump diňe Amerikanlar bütün dünýäni lerzana getirdi. Öz edýän hereketleri bilen, kabul edýän kararlary bilen kime barmak çommal diýe, kim bilen aranyp diýe, kime salgyt salýa. Eliňe şu zatly barada bir düşünjämiz giňeldeýin. Ýadyňyzda bolsa Trump entek hakimiyet başına gelmäke aýdypdy. Men bir Ukraina'da uruşu alayk 24 sagatda ýatyraryn diýipdi. Ýöne ol bolmady. Soňra ol aýtdy, men näde bir hepdaň içinde ýatyraryn diýdi. 10 günüň içinde bir aýyň dowamyna diýdi hakimiyet başına gelindi. Soňam 21-nji ýanwarda inaugurasiýa bolan güni, ýagny kasam içen güni Donald Trump aýtdy, men Putin'e 100 gün wagt berýän. 100 günüň içinde Ukrainadaky uruşy besetmeli. Şu gün şonuň 100 gün wagt berenine 79 gün geçdi. Öňümizde ýene-de 21 gün bar. Ýöne ol o taýda uruşyň tamamlanjagyna ýa parahatlyk şertnama gol çekiljegiне hiç şeýle bir garanti ýok. Hiçbir inanırcılıklı hareket yok. Orsiýet şol öňkü hengamyna göre Ukrainanyň giýjegini bombalawty, iň soňky onuň eden jenaýetimiň 4 gün ödül bolýardy. Ve Vladimir Zelenski var, Ukrainanyň prezidenti. Şol dogduk şäheri Krivoy Rog'da bir ýaşaýyş jaýyny mähenne bir ýanky lokal diýilýärdi, bir toy zat geçirilýän bir restoranyň emesi binasy. Şo taýda adamlar toy belläp oturýarly, Orsiýet gelip şonu bombalýar. Hamana şol ýerde harbolaryň duşuşy we şolar harby ştab berleşdiripdiler, şo taýda şolar maslahat geçirýärli, bizim şoň üçin şo jaý bombaladyk diýer. Netijede umumy 20 adam şo taýda grajdan sivil adam wepat bolýar, şolaryň 9-sy çağı toya gelen adamın çağırır. Orsiýetin grajdan ilata garşy ullanan jenaýetleriniň ýene-de bir suwutnamasy. Soňra näme boldy bi? Donald Trump elmeden näme düşünür şu? Men Ukrainany Zelenskiň köttöklap gelýär, emma Putin'i kelam agyrlyp ýeke söze maýdana. Näme üçin ony parahatçılığa mecbur eden atı ikelini ýanky Ukrainanyň ýa-da Zelenskiň bokurdagynyň ýapyşdyryp goýdy. Başda gelende Trump aýtdy, Zelenski var, siz bize diýe 500 milyard dolar bergiňiz bar. Zelenski aýtdy, men size Amerika bergim ýok birinciden, ikinciden sizin diýdi, bar eden kömegiňiz şu inniki ediljek kömek bilen boyuna alan emesi var da öňkü administrasiýa ýanky Biden aýtdy, Ukraina meselem 32-nji ýyla çeli şonça mukdarda, şonça bahada bir ýarag harby enjamlary uğratmakçy. Şoňa gol çekdi. Şo bilen alanda Zelenski aýtdy, şu 112 milyard dolar bolýar. Aşama halky geçeni jemi 62 milyard dolar. Ony Trump'ın administrasiýasy maýdy. Sen ýalňyş aýdýan, o 500 milyard ýok bu taýda aslında. Edilen ýa uğradylan harit ýa kömek şo jemi 62 milyard dolar. Nerden tapdyň munça sany? Ondan soň ol biraz ýa gaýtyp 350 milyard diýdi.
Oňam öwedinde bolmak üçin sennidi Ukrainada şol ýerasy magdarly bar, ýani gymmat bahaly. Şolaram diýdi, bize geçir diýdi. Ay sonra ol ýankydyňa ýerasy magdarlarda ýerasy baýlyň ähresini gaz bolsun, nebit bolsun, ýene bir zat bolsun, Ukrainanyň näme öňüm bolsun. Olaram sen bize bergili, sen şoňa şertnama gol çekersiň diýdi. Ema Donald Trump bütün dünýäde hayran galmak bilen seredi bu zatlara, ýurtdaşlar. Bu näme bergisi? Birinciden hiç haçan şol Amerikada näme kömek gelen bolsa, sen şunu bergili, bizim sena bergidar, bizim senden algyly diýilip edilen hiç bir gurrum ýok, ýa baglaşylan şertnama da ýok. Hatta bir sent hasabyna da, bir dollaram da. Näme berilen bolsa, sana şol çocuk gelen düşmany ýygyna serpikdirmek üçin, halky azad etmek üçin, topragyny ýygyna almak üçin insana berilen kömek diýip berdi. Amerika. Şol sana bütün Ýewropada. Indi şonu şol bergi diýip hasap eder. Ne de Donald Trump? Men bilemek diýär, administrasiýa näme beripdir, bermändir, men işim ýok ýöne sen bize bergilip ne ýakasyndan ýapyşyp otyr şu güne çelli Zelenskiň. Ýöne Zelenskiň ol şertnama gol çekýär. Näme üçin gol çeksin? Ýurtdaşlar. Häzir Zelenskiň gol çekse diýmek Ukrainalaryň gelecekki 10-15 nesili gulçuluga düşýär. Ýa-ni finans taýdan, ykdysady taýdan. Onun o döwleti taşlap gider meseler o taýdaky halky hiç şeýle çykarly galjak ýa ýaşamak üçin. Şoň üçin Zelenskiň gol çekýär. Ýewropa bileşigem aýdýa, oňa sen gol çekmen, biz bilen men sana näme kömek gerek bolsa bereli harby taýdan, ykdysady taýdan. Eger Amerika sana harby kömek golluk bermeýän bolsa biz berýäsip, ene hakykatdan Ýewropa bileşigi, ýani Ýewrosaýyz kömek edip otyr. Beýleki dünýäde Ýewrosaýyzda gelmeýän döwletlere. Şoň üçin bu uruş entek bu torjaga meňdana näme üçin Putin ol adam sanynyň adyklygyny ullanyp, ýara sanynyň adyklygyny ullanyp, şol Ukrainanyň üstüne sürünip barýar, indi şol geçen 3 aý bolýar-da, şoma 3 aýyň dowamyny, şol uruşyň dowamyny Ukraina 22% ýa göterim territoriýasyny basyp aldy. Ol etjek bolýany şo territoriýlara eýa menki basyp alan ýerim özümki, ýene de beýleki şol aýdylýar da Zaporojye oblastyna oruslar basyp aldy, şol ýeme bir ýanky atom elektrik stansiýa bar Zaporojye şäheriniň aňyrsynda näçe 100 kilometrmi, 200 kilometr. Şonu arlyk bizinki diýe, o hakykatdan oruslar şonu eýeledi, atom ýanky elektrik stansiýasyny, atomny. Indi diýe ýok, şo territoriýada bolan üçin näde Zaporojye oblastyna ýa welaýatyna girýär şo diýe. Indi diýmek bütün welaýatym bilinki bolmaly ýa-da Zaporojye şäheri bilen bile ortaýadynky bolmaly. Şonam yglan etdiler. Bu Ukrainanyň 4 oblastyny ýani welaýatyny ortaýadyň dumasy el galyp, näşeler mundan beýany ortaýadyň territoriýasy bir tarap bilen özleri yglan etdi. Bu basyp aljylyk däl, eýse näme? Ýurtdaşlar, bu pikirdik görün, 20-nji asyrda. Onsoň meni gaty beýinçiligi diýen bir zat bar. Her benne diýe öz agyran ýerini tutar diýdi. Biz türkmenler öz agyran ýerini ýa agyrjak ýerini tutmaly. Yani 34 ýyl şumaha SSR-iň ýykylyp hemme respublikalaryň aýrylşanyna. Şu taýda ozo karar kabul edildi. Her bir respublika şu mahal çyzylan territorial birligine saklanyp galdy. Hiç kimi dawasy ýok. Bizim onuň soň esasyna ýanky sylanşykly, hormatly gatnaşyklary ýola goýýar, ykdysat tarapdan, siýasat tarapdan diýip karar etdiler. Soň esasyna da ýanky SMG diýip aýdýan, Soýuz Nezawislyk Gasydarstw ýanky SSR-iň ornuna şonu döretdiler. Olam işlenip. Şoň içinde şumal işleýän diňe gönü Orsiýet bilen Belarus daşynanyň ýa-ni Merkez Aziýadaky şol oturtma prezidentler bu dolu tabiň. Başy ýönkü SSR respublikalarynyň başy şol Putin'e tabiň bolýan döwletler ýa milletler ýok.
Şoň üçin ol inni ýygyna basyp alyp täzeden SSR'de kelçek, öňkü SSR'ň daşyndaky döwletleri, milletleri basyp aljak. Ine şular ýaly planlary bar. Şoň üçin ol aýdýar men uruşy gutarjakka. Täp bilýär Ukraina halkynyň ilat sany az. Şoňa da Trump möhlet goýýar da sen ani erti oturdu kiçik gürleşinde Zelenski bilen şertnamany baglaşyň. 2000 malgasy we bergesi we ganly uruşy besetmeli hiç bolmany wagtlaýyn ýylan şertnama bilen gol çekişin diýip aýdýar. O näme üçin diňe Zelenskiň itekliýe özüne görek şertnama gol çekdirmädi. Ýani Trump emma Putin'e kelam agyp söz aýdanaly. Oňa 100 gün wagt berdi. Ana edeniň özüňki şol 1-nji maýaçly haýsy topragy haýsy emani basyp alsan ýurdy senki ýöne şondan soň ine o storuň başyna geçip daşynda oturup şertnama baglaşmaly boldy. O 100 günüň içinde orsaýdym şol haýdak gidip otursa şol 1-nji maýaçly alanymy özüm kedip öňümizde ýene 20 gün bar. Gör nireler ol barıp betjek, näme ýaraglary ullanjak, näçe adam beýguna adamlar wepat boljak. Ene şular ýaly ýagdaý Trump ýol berip otdy. Ol bir taraplaýyn çemeleşe. Ortaýda sesen çykarana Putin on dosty. Zelenski on düşman Zelenski aýtdy sen näde? Hazır diýdi. Özüňi täzeden saýlaw geçirsen prezident däl ýa. Möhledin geçdi. Hawa geçdi möhleti. Geçen yıl may ayını prezident saylanmalı Ukrayna'da. Yani uruş gidip duran devlette ne edip sen saylaw geçirecek? Territoriyan 20 götörüm Orsiýadyň içinde bolsa, demek 20 götörüm ilatyň Orsiýadyň içinde bolsa, ya şol ilat gaçyp atanyň gaçyp atalygy gözäp Ýewropa çykan bolsa, sen nerede geçirecek saylaw? Ne edip geçirecek? Günne dependen bomba ýagypdy. Demek şu bolmajak zady talap edýärler. Olam aýtdy, parahatçylyk gurnan, şertnama gol çekşeli men ertirim saylaw geçirmäge diýdi. Rady, ol özüm men bolaýyn niwe çyksadan kim saýlasa şo bolsun diýär Zelenski. O benne doğrudan aýtsa, bu günleri düşşögüni bilen bolsa men asyl özüm kandidat diýip görkezer diýenim anam ýok mende. Täp ol bir hakyky bir adaty grajdan düşünjeli sivil adam, ol sahnan adam, ol urşun yemesle pagon goýup frontda bolup mozal bolýar. Şolar ýaly harby çaknaşyklara gatnaşyp şotaýda tejribe toplanan adam. Ýok. Ýöne şonda da şu wezipen hötdesinden gelip otýar. Ine 3 ýyl 3 ay uruş dowam edip otýar. Häzir Ukraina halky mertlerçe görüşip otýar, öz hakyky üçin, öz territorial bitewligi üçin. Mesela bir gapdaly goýup Trumply mesele geçeli. Ol bir diýen sözüne de durýan adam däl ýurtdaşlar. Bir gün görsen bir zat aýdy, ertesi şu aýdan zadyň çeppe tersine başga zat aýdy bolýar. Ondan sonra ýalyr bol jurnalist "Amen şunu diýdimmi?" diýär. Ne? Gün gözüne seretip gösterteli. "Hemen şunu aýtdymmy?" diýär. Men diýem, "Ha, şu zatlar" diýär. Yoksa kunun yanından sonra itti. Ya şun yatkeşligi yok. Ya adamlara adam oruna tutunak. Ben düşünülemem. Näme? Mun yetmezçiliginin bardy. Ýöne dünýäniň en güýçli döwletiniň ýol başçysy şular ýaly düşnüksiz hereketler edip dursa, onun dünýäde haos dörýär. Ene şo haosa da geldik. Ene üçüncü jahan uruş hökmen bir-biriň üstünden bombalap milyonlap ya milyardlap adam gyrmakda, ene ykdysady gyrgynçylygy getirýän sebäpler, ene esas sebäbini size aýdyp berip, şo bilenem 3-nji dünýä uruşuna girilýär. Trump elan etdi. 5 gün oldu, 6 gün. Çuğun. Eline tarif alıp çykdy. Ýok, oňa ýanyna aýtdy. Ene Amerikada şol uruş başlary bäri gaçyp ataly alan Ukraina grajdalarynyň sany 240 min adam. Şolaryň hemmejigini ýygyna Ukraina deportasiýa etmeliydi. Ondan men habarlaşyp otyryn şol Amerikada ýaşaýan Ukrainalar bilen howu hakykatdan hem şeýle ene Türkde ýaşap beren türkmen watandaşlarymyzyň pasport möhreti, viza möhreti dolansa gaçak ýaşaýarlar.
Ýöne gara iş bar. Emma Amerikada kaçak yaşat bolunak, gara iş berilenak, berilse de sen tutan yerini palit dine seni der, so iş veren adamım, onun cerimesi katıgılı milyonlar. Şon için, inni, so Ukrayna, Amerikada galan Ukraynalar hökman çıkaymalı. Dine Ukraynalar der, ol 20 yıl, 30 yıl yaşap beren adamlara mar da teoriktaki devletlerden, hatta Bolivya'dan neydi, Nämeden neydi, olar enni diýe şunkul öz emlaklarını satyp bilen aklar diýdi. Jaýy bar adamdan 20-30 ýyl elbetde Amerikada jaýlam bolarsyň, maşynlam bolarsyň, mülklem bolarsyň. Şolaň hemmesi enni bir kanundan size şunu alıp çykynçdaýdy. Ondan näme satyp betişik, nädip betişik, ondan bilen mene ulu hawaslara diýe halkyň içinde. Enni esasy temaga geçsek, ondan soň Trump haýsy döwletler gyzyl emma sanawa sokdy kimi sary sanawa kimi mämişe renkli sanawa. Şo inni gyzyl sanawa giýerler. Hiç birisinin şol döwletlerden bir adama Amerika gelmeler, aýanam sekmeler dip karar kabul etdi. Sary sanawa giýerler içinde dine käbir halatlarda şol döwletlerin wekillerine Amerika gelmek üçin viza berilip biler diýdi. Onu kimle bolup biler? Men pikir edýän diplomatlar, döwlet işler, hökümet işler şol Amerika iş tapar bilenmi ya ýa-ni prezident duşsumy ya hökümet duşsumy ya Birleşen Milletler Guramasyna barmak üçin barmaly delegasiýalary berilip bilinir. Başga adama ýok. Ene şol ikinji sanawy Türkmenistanam girdiler. Eni adaty grażdanlary ýa-da ýurtdaşlary, watandaşlary Amerika barmak gadagyn. Hiç bir viza ýok. Onun üçüncü mämişi olum berilip biler, belinip bilinmez, olara kämir ulu gadagançylyk ýok. Ýani olara da istese ýa-ni tamojny ýok, biz berem zatly sebäbini düşündirmeýär. Ine şular ýaly karary kabul etdi Trump. Onu millete gorkazyp men kabul eden kararymdy. Oň ideýanyň aýdyp otyrdy, ay men ne sanksiýa girizjek, ýa-ni beýleki daşarky dünýäden Amerikan içine getirilen haritleri, yani import bolup gelýän haritleri salgyt saljak diýdi. Şonum ýani bir hepde bolanak, şonum salgydyny sally iglan etdi. Iň pes salgyt şu Amerika geljek haritleri iň pes salgyt 10 götürüm. Ol hemme kişi degişli 10 götürüm. Ondan sonra haýsy döwletler Amerika düşman, haýsy döwletler Amerika garşydaş ya Amerika bilen razylaşanak ya olaň ölümi gaty köp, ine şolary onuň üstüne ýene mindirýärler. 10% ýene üstüne 10 mäşmi, götürüm 20 mäşmi, şolar ýaly. Iň köp mindirileni, bundan bir 3 ýyl ýemedi Hytaý. Oňa da 34 götürüm. Ine salgyt saldylar. Ine sen akly haridyňy Birleşen Milletler Amerika getirilen ähli haridyny ene 34 götürüm salgyt diýdi. Muňa da garşylyklaýyn Hytaýyň hökümeti çykyş etdi. Bilen saňa şonu giýeri diýdi. Ene Amerikan haritlaryň Hytaýa barýan bolsa, olaryň 34 götürüm olardan salgyt aljakman. Gelýän import haritdan. Muny eşdip Trump'ın gahary gelip inni 3 hassa gymmatlatdy. Yani düýün aýtdylar. Indi şol 34 götürüm 3 hassa gymmatladyp, indi Hytaýdan gelýän haritlar 102% boldy. Indi götürümde salgydy. Ene bir diýmek, ene sana 3-nji jahan uruşy oglan edildi ykdysady tarapdan. Ýurtdaşlar bir sanksiýa ýa beýne salgyt galdyryldy. Hay bolýa salgyt galdyrylypdyr, ýatyrlypdyr Türkmenistanaky. Inneýanym ýok diýerler, desep adamlarda pul ýok. Bu taýda bir dünýäň hemme harity puly şu 3 tane bir esasy döwletler bar, şolaň arasyna aýlanyp durdy. Ene teredin Amerika gelýän Hytaý haritlary 3 hassa galdyrylan bolsa, olaň salgydy. Diýmek ol öňümiň bahasy satar ýaly ýemäge getirmek üçin öz halkyny 3 hassasyna galdyrmaly bolýardy. Ýogsa adamny mugu diýişdi, mugutdan maşakdy.
Ol bizim Nevit gazymyzy Orsiýada muhtanam arzansak oturan niýatdan başlap da Gurban Waçel baran atalogy. Han görýän höýürmiz. Ýoksam dördüncü ýer dördüncü orun dünýäde. Ýöne olar şo taýdan gara köpük, gara şaý peýda görenakmy. Hemme peýdany Orsiýada alyp oty Hytaý bilen. Täp Hytaý Halk Respublikasy Türkmenistanyň alýan haridynyň ýagny malynyň, gazanyň puluny Türkmenistanyň Merkezi Bankyna däli Orsiýadyň Gazpromyna geçirir. Orsiýat ondan şo pullun näçesini özüne alyp galýar, näçesini hene Gurban Gulyň öňüne itiň öňüne ýala oklanýardy wagtly. Onu görýän, bilýän, şaýat bolýan adam ýok. Ýöne ine skema şeýdi beşli. Şoň üçin türkmen halky ýerrup ýerde galar. Şoň üçin olar şol Türkmenistanyň elini emeliýeten ýurdun daşyna çykan beçara türkmen gazanyp şo çağalaryna uğradýanjy uzypyjy pulny aňyrdy elinden gaňyryp alýar. Olar şol atly bilen iýmitlenýärli. Birin köçede tutýarly, birin giýjelikde tutýarly, beýlekiň üstün masýarly, bahana tapýarly, maşynyň rengi kakdyr, näme ay her bir bahana tapyp şol ilatyň gazanynjy uzypyjy pulny tinkesinde köwetýär Türkmenistanyň ähli derejedäki wezipedäki paraxorlar. Täp ýurdun içine ol ýerasty ýersi baýlyklardan gelýän girdiji ýurdun içine giren. Onu şol Moskwada duwdagy edýärler. Olaň eline ýetenjesinden bular tohum bilen hani Dubaýa çykarýarmy, başga bir döwletlere Malaýzymy, onu sonra iderlap bilersin ýurda barandan soň. Ýöne ine oýnalýan oýun şol. Ine Hytaýly mesele gelsek, olar aýdýar borluk oturdy. Ine bulan hemme ýükleri galy duran ýerinde, köne poşlyna bilen ýa-da salgyt bilen ine Amerikan içine bir konteynerim girenak. Hemme ýük galy serkedin aňyrsynda. Ýewropa bilen leňsigem şuňýaly. Bulara da 20 götürüm salyndy. Ine Yevrosoýuz aýdýar, çykarýan maşynlary Amerika kän satylýarda bu Ýewropada çykýan dörli modelläki maşynlar dörli döwletler çykarýar. Indi bulary bähbitlilerle uğradýan maşynyň üstüne ýanyp 20 götürüp salgyt salynýan bolsa, onu bular näme gazanýar? Şu taýdan Ýewropadan ol Amerika barýansa näçe deňiziň okeanyň üstünden ýol geçmeli. O çıktıcı der mi? Onun bärdäki işläp oturan adamlar sen nädip hak görejek üstüne 20% galanmalsa. Sen aýdyp bilmersiň ene şolar ýaly ýagdaý boldy, indi senin aýlyňyzy 20% aşak düşürýärsiň. Onun kim işlejek o taýda? Ene şol haos döredýär dünýäde. 100 miňlerçe belki milyonlarça adam işsiz galdy. Eýem galyp başladylar bir çeti. Täp hiç kim götürüp bilen atmança salgydy. Näme Hytaý 102% töläp salgydy Amerika ýükak edermi? Ýok, demek o haridy niýe sokmaly? Kime gerek bol? Türkmenistana satsyn. Türkmenistanyň ilatynyň aýlygy $100 ýetene. Näde satyn alsyn? Onu satyn almaklyk ukyby bar biziň halkymyz. Şoň ýalygym töwerekdäki milletler, döwletler. Ondan sonra önümini ozal Hytaý planlaşdyranda ine şu bahadan şonurdan satar, işgärler şunça pul verer, gaznada şunça düşer diýip oturan döwlet, indi gaznasyna bir zat düşmekden geçti. Indi ol işläp oturan zawod fabriklaryny yapmaly bolýar. Adamlara töräri aýlyk boljak. Ine 3-nji jahan uruşy şeýle, patronsyz oksyz adamlar öldürýärler. Hawa, ine geldi gaty uly kriz geçen asyryň başlan geçen asyryň 30-njy ýyllarda Amerikada Welika depressiýa, beýik depressiýa ady bilen şolar ýaly kriz emele gelipdi. Milyonlarça adamlar işsiz galdy, ölü galany. Şoň ýaly Ýewropada da. Diňe şol geçen asyryň başyny 1900-njy ýylyň başyny, ýa 1890-njy ýylyň 1905-nji ýyla çelli. Diňe Şweýçýadan işsizlik, açlyk derali Şweýçýadan, ine şu gündürläp oturup Şweýçýadan 2 milyon adam özüni ýanky iş gözläp Amerika tarap ýola rawany boldy. 2 milyon.
Mıngam dine 1 milyonu barıp Amerika'ya yetti. 1 milyonu yolla açlıktan, susuzluktan, keselçilikten, dermansızlıktan hem de akyanı denizde turyan tolkullarda garp bol ölüp kaldılar. Den yarsı vepat bol Amerika varyansı. Ine şular ýaly taryhy zatlar, wakalar bolup geçdi, ykdysady tarapyň ýetirýän ýankyzyanyny ýa-da insan ýetkilerini aýtmakçy bolýan. Ykdysady ýetki bardy gurrunam ýok. Inni şonu 30-njy ýylyň depressiýasyny öz bolşly ýagdaýda Trump getirip dünýä öňünde äşgär etdi. Heredin geçen 3 günüň dowamyny şol Irlan eden gününden 3 günün dowamyny dine Amerikanyň çeken ýanky ykdysady ýetkisi, ýanky pul ýetkisi 6 trillion 600 milyard dollar diýip ölçeneli. Pikir edip görün bu summa. 6 trillion 600 milyard dollar ine 3 günüň içinde Amerika ýetirdi. Bu näme diýmek? Ana bilermeler ýazyp otyr. Orta hasapdan her bir maşgala 20.000 dollardan 30.000 dollar aralygyny puluny ýitirdi. Amerikada hiç kim Türkmeniň kýaly o gapçykda ýa keçen aşagyny saklanan puluny bankda saklaýar. Aksiýalara goýýarlar, şu öserýärler onu. Wagty gelince üstüne damypdur, dama köl bolar diýilýär Türkmeniň. Enem şol. Indi bularym ol aksiýalar nire goýýar bankyň eýeleri. Ine şu öňümçiligi goýýar. Haryda goýa importa, eksporta. Ine bularym partlady, ýaryldy. Guramalar, banklar çökdi, birjalar. Ine olaňa mene 6% çöken haýsy, 7% bir günde aşağı çöken haýsy. Ana istakwarmy kırıp ilkinji günde 5,5%, ikinji günde 6%, dün ýalňyşmasam, ýene de bir 5%-de goly, ine birjada aşağı çökdi. Her gün aşağı çöküp barýar, ine 5 gün 10 gün geçer, bolna bärde harytlaryň bahasy ine asmana çykar. Ýam çykdy. Men size aýdyp berem şu taýdy. Bir iksan harydyň adyny aýdyn. Adamla günne şonu iýýärdi. Pomidor bilen ýanky hyýar aýdyp berdi. Pomidoryň 1 kilesi şu Trump wezipa gelmäkä orta hasapdan 2,5 kängesi 3 dollary ýetenakly hiç ýerde. Şuň kun 7,5-8 dollar 1 kilo pomidor. Pikir edip görün. Hyýarym ozul aýdyl 1,5-2 dollary yeter yetmez bolsa, indi şumaha kilesi, indi bir şurvar ýaljak hyýar biri, olam bir 200 gram ýa 300 gram ýokdur. Şoň bahasy eýýär 2 dollardan geçýär. Ine size misal ya ine size netije. Şol döredilýän ykdysady krizisiň netijesi. Ine şuň kun Şweýsiýan pensionerleriň hemmesi diýmen belli bir bölegi ýa belki ýartydyr, belki ýartyndan köpüsi dukanlara barana menem sine diýen. Olar şu kilelep alnýan bolsa, indi ýa 2 sanjyk pomidor alar, gapdaryna bir hyýar bilen ýa-da 3 san pomidor, 2 san hyýar bolly. Indi öňküýär ol bolalyn durmuş bärde de harytkan, ýöne alyjylyk ukyby ýok adamlarda. Sebäp bahalar şaha çykdy. Benzin ýalnys şuman arzanlady. Emma bahalar ýokary çykdy. Öňdürjiler aýtdy, bize peýdallar. Ine şu zatlarym, ine şu Amerikada başlan krizis döredi. Indi iýdi näme? Amerika gitsek, şol Ýaponiýada aýdyşlaryna görä geçen 3 günde olaň ýemesi ykdysadydy, ýetiren ýetkisi olaň hem 7 trilyony bardyr. Ýoksa Ýaponiýa bütün dünýäni ýanky tehnika bilen ýa-da aýdaly bir näme maşin durly öndürmeýän zat ýok. Radio tehnikadan maşlap agyr tehnika çeldi. Bütün dünýäni ana aýdýarlar Türkmenler diňe Toyota menýärdi. Şonu üçin edýän dünýäden ýanky bir Ýaponiýada salgyt 20 ýa 30 götürüm% bolsa, ine olam eýär şunu 7 trillion pul ýitirdiler. Hemme dünýä ýanky birjalary bar şunu ýemeden. Hemmesi aşakda
bir birjede yok. Ýokary galýan ya özün ya öňkü durkun saklayan yok. Soňky şu 3 gün 4 günüň içinde duruşuna haos bütün dünýä. O adiýe birjelere asap hem çökdi döwletler. O zalama hasapları dogry dursan, bir Orta Aziýany gözüňde tutsak, Merkez Aziýa, öňkü Sowet Respublika olarda dolar 2 kurs bolardy, ondan olan birjesiň kursu 1 bolmy. Häzir gelirse Türkmenistanyňda. Inni şol Trump'ın özüm şu 3 günne yitiren yetkisi $500 milyon. Ana. Özüne reforma geçirýän adamyň öz yetkisi $500 milyon. Bir atasından galan mirasy ýok etjek, ol görünüp turanda. Onuň ýanyňky ýolbaşy var, Elon Musk, ol ýanky elektrik hodunlaky maşinler Tesla'ny öredip beren ol kosmosa raket uçurýan. Ol geçen şol ömede 320 milyar pul ýitirdi. Ana. Olam indi hüngürdäp o Trump'ın ýanyna bar, mun beset, o buny ýatyraly, ol salgyt beýle bolanak gerek gäldiyse, olam oňa ýok, men etjegme dernip onuň ýanyna uradypdy. Ene. Şu bolup duran zatlary görüp, ene geçen ýanky 6-njy gün mundan 3 gün bolýardy. 3 gün 4 gün ozan Amerikada halk kalkyp başlady 6-njy gün otdukyn. Hemme 50 ştatdan adamlar ene 1500 san miting geçipdir. Şu geçen diňjal şgullarynda 6-njy gün otdukyn 2 günne. Oňa gatnaşan ýarym milyonyň 1,5 milyon adama çeldi diýip aýdylýar umumy. Bolly hiç kim Trump'ın alyp barýan siýasaty bilen razylaşjak däl ýurtdaşlar. Ine şonu aýdaýyn. Demek o innekil ýene de Amerikada saýlawlar bardy. Ýa-da ary parlamenti emesi saýlanmaka kongresi dolu saýlaw geçmek aralyk saýlaw bolýardy. Şu aralyk saýlawda innekil halk ses bermeli. Ine şu taýda demokratlarmy ýa-da respublikanlarmy köpçülik halkyň sesini alar. Ine şu gibi oturşuny Trump'ın Respublikan Partiýanyň wekili bular köpçülik almaýar. Görnüp dur. Belki oňa da ýetmek, Trump'y impeachment'a çağırtdylar hany. Harbalarym, ýa-ni mejlis agzalarym, halkyň özüm, bankerlerim, indi çoşgary çallaşdy Amerika. Hytaýa aýtdy biz soňuna çelli gidersi. Gidişert Amerika bilen. Olar beýdýän bolsa bilen beýdýär. Ine soňra Trump'ın ýene bir aýdan mysal getirdiler, onu men size aýdyp berin. Ýa-ni şol bir iPhone'lu var, Apple Alman suraty var. Ine şol Amerikan emese markasy şol telefonu. Şonu o daşar ýurtlarda öňürýärler. Vietnamda zatda arzan iş güýji bolýar. Ya ýene bir ýerde. Indi şolary Trump aýdypdyr, men ýurduň içine getirjek, iş ýerde öretjek, şu taýda özümi dönürjek. Ondan bunu ykdysadyetler bilermeler hasap çykarp berdiler. Egerde Amerika häzir bolmajak zady bol edip ýygyna getirip şu zawod fabriklary Amerikada gorup şu taýdan telefon öndürjek bolsa, demek şu bir iPhone'un bahasy aluşy üçin 30.000 $30.000 bolar diýdi. 30.000 çelli baryp ýeterdi. Her kimde $30.000 var bir iPhone telefon almak üçin. Aýdyň indi ýurtdaşlar. Ine ykdysady kriziň getirip biljek netijeleri şol. Şu mümkinçilik bolmansaň ýapylýar. Ýoksa mana Finlandiýa Nokia diýip telefon firmasy bar da ozan. Telefon çykarýardylar. Ýa-da Şweýçarýa Ericsson bardy. Şular akyp ýurduň daşyny beýleki döwletlerde de şu zawod fabrikler gurnanyna da şu arzan iş güýji bilen beýleki Samsung diýdi, näme diýdi, Apple diýdi, bilen o konkurensiýa girip bilmediler, çöktüler. Şoň üçin hem ýapyldy. Ericsson'um ýokdur, Nokia da ýokdur. Ýoksa arzan telefon, kiçik telefonlar bardy, ýadyňda şeýle. Mundan 15-20 ýyl ozaldy. Ýok endi şol. Sebäp konkurensiýany göterip bilmediler. Şoň üçin iPhone'um şol, eger häzir Amerikanyň içine girilse, bolly oturdy kim $30.000 berip telefon aljak. Çykdyjy soňa barjak diýdi.
Ha, onun Samsung'u geçer bütün dünya. Şonsudan Samsung arzanlı. Ya güýçli iPhone'u köp derecede diýip aýdýaly. Men elbetde bu ugrda bilermen ýa spesialistler onu ullanýan adamlar aýdyp berer deňeşdir. Enne Amerika geçýäs boli Orsiýa Ukraina urşy gelýärdi. Aýtda ozar men neýdan 24 sagatda, bir aýda, 10 günde, 100 günde oturjaga meňden. Bilem Ukrainaň diňe ykdysadyny ol ila sanym çökürip barýardy. Geçen 3 ýyl 3 aýda Ukraina halkynyň çeken jebri ýa ýitiren ýetkisi, insan ýetkisi gatykän. Ol ýöne şumal uruş edip dur gaýdylana, uruş uturana aglan ediler, olam elbetde. Ýöne kän soňky bäde bir pozitiv zat, soňky 1 ýyl ýarymda Ukrainalılar şunu ýetkisini azaltmagy başardylar. Näme meselem ýurtdaşlar? Ukraina emmeleri ýanky inženerleri ýanky dronlar piloty uçýar. Uçurmansız dronlar, türlü raketalar götürüp bilýär ýa bombalary şolary öndürip başladylar. Ukraina halky bu meselede eser döwründe birinji ýerdedir. Häzir men aýdyp berin. Eser döwründe şol ýadro ýaraklary bar. Atomly bomba diýdi, ýadryny boýagalovka diýdi. Şolaň 95 göterüminiň awtory, şonu göreden adamlar, çydan adamlar, bilen adamlar, şonu ýasan adamlar, inženerler, işgärler hemmesi Ukrainada. Şol adamlar ölüp giden bir bölegi giden, ýöne bir bölegi bar. Şoň üçin Ukraina okyply bir olar aýdyp dur. Bir köç ýyllar biz täzeden emma öz ýadro ýaragymyzy dikeldip bilýär. Ýadro döwletem bolup bilýär. Atomly bombamyzy döredýär, çykarýar. Eger Orsiýa ömedin dowam etse, bizem garşylyk bilen şoňuny ýadro ýaragyny ullanyp bilerdi. Esas barmy şonu diýme Ukrainalar? Elbetde bar. Seredin. Şol ýanky 1994-nji ýylda Amerika, Angliýa, Orsiýa, Ukrainany Budapeşte çağırıp şu taýda şunu mezbur etdiler. Sen hemme elindäki ýadro ýaragyny Orsiýada tapşyrdy. Eger bardy gelecekde bir howp dörese Ukraina halkynyň, döwletiniň, milletiniň üstüne serhedineme biz sana kepil, biz seni goruýasy. Ine edilen görürüm şol taýda. Budapeşte 1994-nji ýylda. Ine şol 3 döwletin bir ähtiýarlylyk edip öz sözünden dänip Ukrainanyň üstüne çözdü. Ola mene Orsiýa. Ine Amerika bilen Angliýanyň gönüden borjy Ukrainany goramak. Siz söz berdiňiz de oň elinden bilýän näçe ýadryny boýagalovka ýa-ni atom ýaragy götüren boýagalovkalardan sanyny aýdyp berin. 1900 san boýagalovkany Ukraina öz eli bilen ertip Orsiýada tapşyrdy. Oň daşyndan nasitler bar, ýa-ni alyp barjylar, şo raketany alyp çykarjylar. Ya samolyotlar raketalar bulardan üstesine angyp gitdi. Şuň şol Orsiýada hereket edýän şol samolyotlar ýa nasitler Ukrainada öndürilen ýa Ukrainanyň elinden alynan ýaraglar. Ine şeýtirip alyp salylar Ukraina halkyny ýa Ukraina döwletini. Inni şol diýen sözüne lewzi halal durýan diňe Angliýa, Büyük Britanya. Ine şol döwlet soňra çeldi Amerikada durdy. Belli bir çapda ýöne sen atýan raketan ol 1000 kilometrede uçup bilýär, ýöne sen şol 30 kilometreden uzak atmagy ýa 150 kilometreden ursat beren zat diýen şert bilen Biden berip durdy. Hem Ukraina şol ýaraglary. Ol bilen bu hem nan ucundan petir diýilýär. İnsanım yok. İnsanım berjek geldi ýanky Trump. Bol 94-nji ýyly 10 döwleti, ýa şu döwletiň adyny Ukrainany mezbur eden prezident
Bara. Siz eger döwletiniň hökümetiň dowamlyklygyny dowam etdirýän bolsaňyz, onda näme üçin siz öňkü prezidentiň gol çekýän fermanyny siz ýerine ýetiriňiz. Hatda ene dünkü giden prezident Biden. Şoň gol çekýän zatlaryny men bilemek diýär Trump. Sen ene gidersiň wali sen gol çekýän kagyzyň birini halka beýleki döwletler bilýärmi ýa borçluyarmy? Asalan boýnalmaýar. Şoň üçin bir döwlet bilen bize gelecek täze Türkmenistanyň nesihat bir döwlet bilen bir iş edeňizde hökmen şertnama baglaşyň. Gol çekilip şu şertnamada hiç açan ütgödürüp bilinmez diýilen möhürün basılsın şo taýda gol çekilip. Soň şu şertnamanyň iki döwletiň emesi parlamentleri gol galdyryp ses bermeli. Biz razy edip. Şondan soň ony 100 ýyldan soň hiç kim ütgödüp bilmeýär. Eger şo döwletleň öz arasyna ylalaşyp ütgötmese. Emma onu çağırıpdyrlar, şo döwrkimdi, kuçmamdy, çağırýarlar. Han sen şuna gol çek, biz sana kömek eder. Olam öýde otursa bolýar, körsede gol çekip goýbere gitdi. Trillion dollarlyk haryt gitdi Ukraina, ýa-ni ýadro ýarary. Olaram men on garşysyna ulanjaklar Ukrainanyň garşysyna. Enne şo men size düşünürjek bolýan şo ýadro ýarary ýa-da ýadro baýagalovkalar diýmek näme şo 1900 sany. Ene men size görkezdim, men elimden peşeň şu. Ene ok. Şo peşeni. Şo içinde däri bar. Şu aşagynyň mäşany gysaňda içindäki däri ýanyp şu ok uzunak oky iteklep nilden çykaryp gön atýar. Ene şo ýadryny baýagalovka diýeni ene şo ok. Şoňmy? Muň aşagy bar, şahtalarda durýar, ýa-ni ýörüti mehanizmlarda durýar. Şo getirip şo galovkany aly ol aýratyndy. Hiç açsa bile durýan näler? Peşeň bilen ýadryny baýagalovka. Her aýratyn durýar. Gerek wagty onu getirip şoň başyny towlaýar, goýýar, basýar, bärden knopkany onu uçdy gitdi diýlenýär. Ine şo emede eskalatlarda saklanyp goýulan 1900 sany baýagalov ýadryny baýagalovkany Orsiýada tawşyrdy. Ukraina şolan sözünden. Ene şo ýadryny baýagalovkalaryň ene tersine ýygyny şunu döreden ýasan döwletiň ene başyna ene bela bolupdy. Ene bolan zatlar. Ene şo war Budapest memorandum oňa netijesine şuňky. Eger şol bombalar ýa atamly baýagalovkalar Ukrainada bolanmasa Orsiýet milt edip bilermidi Ukrainanyň üstüne çökmäge. Eger ýöne harby güýçden bolmansa Ukraina halky mezbur şu yetkiler çekmäge. Ýöne indi yetki sana mazally soňky 1 ýyl ýarym ýyl onu aýdyp beri. Näme sebäpde? Sebäp Ukrainalar dron ýasamany öwrendiler. Öldürür öldürýärler. Indi şu mahal şu Orsun garşysyna ýa Orsiýet goşunyň garşysyna ullanylýan ýaraglar 80 göterimi dronlar. Bula dronlar bilen Orsiýetyň garşysyna görüşýärler, goşuny ýok edýärler. Goşundan diýir goşundan bir nefte bazalarynyň, harby bazalarynyň, goşun bazalarynyň, harby karablarynyň diňe dron arkaly urýarlar. Şoň üçin Ukraina halkynyň şu gün çekýän ýanky zeperi adam ýetkisine inni ozal 10 adam bolan bolsa inni 2 adama geldi. Ozal 100 adam ýetki çekýän bolsa bir günde inni şol 20 adama geldi. Şo dronlar sebäpli. Orsiýet oňýaly güýç ýok. Bu bolsa inni Ukraina halkyny onuň maňyrlygyny ösdürip barýar. Şoma dünýäde iň köp akylly dron öňürýän Ukraina. Erti ya atomly bombany ýadryny ýaragym ine çykardyk diýip yglan etjegim görnüpdi. Sebäp beýtirip bular namys asyna galjak milletler Ukrainalar. Gaty söwüşüň millet men bular aňyrdan tanap gelem sen aýdýan. Şoňmy? Düzgün tertip nizam bularda elmidan bar harby gollukda. Men görem sen aýdýan. Ene ýagdaý ine şuň konsular ýaly Ukrainalar göreşip otyp ýagdaý ýagyr ýöne Ýewrosoýuz, Ýewropa döwletleri ene ýetişbirliginden kömek edip otylar. Milyard dollar berýärler Ukraina harby kömek diýip. Demek ýeňiş Ukraina halkynyň tarapynda bor, gelecek hem şonu görkezýär. Ýöne
Kanlı uruş häzirden keskitli aýdyp boljak haçan gutarjagyny. Sebäp ol Amerikada Biden gidelber Trump dünýäni bulaşdyrdy. Orsiýadan garşysyna kabul edilen sanksiýalar bar. Olaryň yatyrmakçy bolýarmy ýa görersiýärmi, näme diýärmi atoyno diýär türkmençeler aýsa. Ene şeýlere siýasat dünýäde ýöredilýär. O 70-nji, 80-nji ýyllaryň dünýä siýasatçylarynyň hiç birisi ýok bu. Sebäp bir goýdurmuşam adyryan bolmaçymyla adamlar. Halklara arkaýlaşdy, 80 ýyl geçdi. Soňky galy uruşdan soňra diýip köşeşdi bol. Hara indi ýene şol gaýdyk geldi. Başga görnüşde uruş. Ol hökmen ýadarny bombany atmak gerekken. Ene şeýle ykdysady tarapdan oğlunun tursalyk milletlen halklaryň özü birinjen gyrylýar, ikinjen öz hökümetlerini ýok ederler. Şolum ine Türkmenistanda da degişi şu arada bir kagaýdyk geçen. Ol bu bir ykdysadyýat bir göze görünmeýän, hem dostluk hem düşmançylyk gatnaşyklar bardy. Ykdysadyýatda dost ýok, ykdysadyýatda peýda bar. Sen bir bilen gatnaşyk edýän bolsaň, şondan peýda görýän bolsaň, adam bolsun, edara bolsun, hökümet bolsun, döwlet bolsun, sen şo bilen gatnaşyk edýän, peýda aljak bolsaň. Ýok, ziyan çykjak bolsaň, näme işim bar men ol adam bilen ýa döwlet ýa hökümet bilen gatnaşyk etmäge. Ine şo prinsipde ýöredilýär siýasat. Siýasatçylar şoň üçin bir-biriň hiç açan ýüzüne gülüp bakanyna inanmak gerekkäler ýurtdaşlar. Ol it ýyly garşyna edip ýeňsäňden hanjar sokýar. Görüp gelýär, 35 ýyl dünýä siýasatyny sin edip gelen netijäm şol. Olar bilen diňe araňy ene şolar ýaly saklayan dostluklar o ene sen maňa men saňa men haridym şunça diýe sen maňa şunça harit gerek ýa pul gerek. Şun ber jaýasan gel bolmasa da ýoluň açyk diýip başga birilen sowdalaş. Emma parahor döwletlerden biziňki diktaturady. Ol aýdy ene şun bahasy diýe ene 1 milliard diýe. Sen maňa şundan 500 milyony men ol Kiprdaky aýdyl Arap döwletleriniň birine hasabyma geçip galanyn senki diýe mugut diýe. 50% saňa 50% man. Ya bolmasa maňa şoň ujundan 10% berseňim bolýa galan 90 senki diýe. Näme gitse bagdan diýe. Olum ne aladasy. Ene şu kun Türkmeniň depesine galga oturan ene şol şenaýatkar topar bar. Özlerim bu terror topar. Ene şolum ýöredip oturan goşadyrnak üçin näki siýasaty şol, indi dünýä bulaşdy, bileňem gitjek geri ýok. Ol barp o Türkiýanyň öňüne çökdün, Hytaýyň öňüne bolsun tapawdy ýok başlangyr. Ya orsuň öňüne ýazylyp ýatsyn öňküsiýal, indi olun halas boljak aladasy ýok. Olun öz aladasy ýeterlik näme? Hytaý 102% salgy salnandan soň gelip sana Türkmenistanyň pul berermi ýa kömek edermi? Ýok. Senem olum der hani men 102% yemem var salgıdım var. Senem bana 102% salgı tölediydi. Onu yurdun tavsıraymalı ol ya şu salgıdın özünde. Ona mı eder? Yani ştayda halkımızın oylanmağı gerek, pikirlenmeği gerek. Bu bolup duran zatlardan doğrudur netice çıkarmak gerek. Yani men şu zatlar için şu bolup geçen zatlar size düşünürmek istedim. Sebep elmeden diýen ýargyjy güni şu 5 saý kazanmak üçin, maşgalaryny eklemek üçin sersepil bolup beren adamlar köpüsi halkymyzyň. Bir bilim görüň bolup duran zatlardan bir netije çykaryn diýip aýdy. Ama şeýler hak ýurtdaşlar beýle çaýsam. Bolýa onu wagtyňyzy kän alym bagyşlarsyňyz, 50 minuty da goýlaýlar. Bu saglykda görüşelim, habarlaşyp duralım. Esasy zat unutma, ýurdun içinde öz oňluklygyny görürdüň, ýurdun daşynda da şoň ýaly. Hökmen öýtgeşiklikler boljakdyr, hani şuň ertidip aýtmak mümkin däl, hani dünýäde bolup duran zatlar gözüňizi getirip görüň. Ýöne uzaga da çekjek däl, şoňa taýýar bolan, bir boljak iş birden bolar. Tamam, biz bilmändir, aýdylmandyr diýmen, şonu aýtyp geçeýin. Bolýa, ýurtdaşlar hemmäňiziň öňüňizde saglyk, sağlıkta görüşelim, sağ olun.